Çeşmelerin habar bermeklerine göre Türkmenistanyň modelisti Selvi Taganowa Aleksandr Jadanyň agtygyna durmuşa çykyp Türkmenistanyň gizliň dolandyrýan gelmişegiň gelini bolandygy habar berilýär. Selvi Taganowa meşhur Aktam kompaniýasynyň guruçysy bolan Akbäbek Taganowanyň gyýdydygy habar berilýär. Akbäbek 1960-njy ýylda Balkan welaýatynyň Balkan şäheriniň Uzboy şäherçesinde dogulun. İlkinji hünäri bolsa Balkanda Kommunistik Partiýanyň ideologiýasyny ýaýratmak boýunça bölüm müdiri. Türkmenistanyň kommunistik döwründen başlap häzirki döwrüne çenli jemi 25 ýyl boýunça Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň ýokary gödäwçiliginde wezipe eýeledi. Bu ýokary wezipelerde köp ýyl galmagy ony Türkmenistanyň gizliň dolandyrýan gatlyga ýakyn tutdy. Netijede gudoluk ara gatnaşygynyň başlandygy habar berilýär. Aýtmaklaryna görä Akbäbek gyzy Selvi Jadanyň agtyklaryndan birine durmuşa çykandygy bellenilýär. Şol sebäpli bolsa gerek Selvi hiç açan suratlarda ýollaşynyň ýüzüni açyk görkezmeýär. Ýollaşyň diňe arkasyndan we ýüzüniň 70 göterim möçberini öň tarapyndan görmek başartdy. Görnüşe görä suratdaky adamyň hem Jadana fiziki tarapdan gaty meňdeýändigi dikkatlary çekýär. Hatta häzirki Türkmenistanyň şertlerini Aktam ýaly uly kompaniýany gurmak hem diňe gudaçylyk ýoly arkaly başa barjakdygy aýaýdyň bolupdyr. Некоторые думают, в Кении отдых. А говорит, Назаровна, приятного отдыха. Еще кялык яды янда, какой приятный отдых. Там как собака, вся в пыли, вся в песке. Душу на ком.